Bir wagtda bir waqia bolupdyr. Bir mesçitde tarawa namazynyň üstünde dawa bolupdyr. O hem şo zamanyň ulukhan suala jogap berýän, fatwa berýän, halal haramy hükm etýän adama şu dawa barypdyr. Ki bir mesçitde tarawa namazy şijirik dawalar ba, sen näme hükm etýän, haýsynyňky dogry diýän, näme gazabatyň nämede diýipdirler. Ay ol bir alim adammış. Hudaý oň ruhun şad etsin, jaýyn cennet etsin, bir hakykat jogap berdir. Berekellah oňa. Olay dipdir, men hükmüm Hudaý üçin şi diýipdir. Men hükmüm Hudaý üçin şi, ýasyny okuýsunlar, mesçitde gulplasynlar, tarawany okuýmasynlar, emma agzlar bir bolsun diýipdir. Tarawa okuymak sünnet diýipdir, emma agzly bir bolmak wajib diýipdir. Wajib güýçlimi, sünnet güýçli? Wajib güýçli. Bir meseleň üstünde ine Peygamberimizin hakikat özünün gururun. İň bu barada ulukhan mesuliyetli maňa meňdeş geýimselleri özünün etegnäkleri aýtmaly. Bu bir mesele falan ahun beýdiýär, falan ahun beýdiýär diýdem. Şol ahunjan ulamalyň wezifesi mundan üçin beýigiňde kapry has diýip beremän ha. Mundan üçin adalet öredämän ha. Bu mesele bir bolýan zatdyr. Resulullahyň ýagdaýynda bolupdyr. Mundan üçin dogan kepleşmän ýörmesin ha. Mundan üçin beýigiňde ýymyrtlaşyp beremän ha. Mundan üçin saç takallan tutuşamän ha. Mundan üçin adalet bolamasyn ha diýip ulamalyň wezifesi aýtyp durmak.